Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 6-njy sentýabry. Garaýş adly gepleşigimiň nowatdaky sanyna başlaýas. Bilşiňiz ýaly, Garaýş adly gepleşigimiň geçenki sanlaryna biz Türkmenistanyň halkynyň ilatynyň syýasy sowgatlygy, syýasy medeniýeti bilen baglanyşykly käbir temalar gozgapdyk. Şondan şo gozgulan temalaryň ýygy bilen maňa ýanky elektron poçta arkaly bir näçe illeşmeden hat gelip goşdy. Şolaň birine illeşlemeden beri bir unikal bir pikri garaýşy öňetiripdir da. Awa şonda bu nowdatly illeşmede öýde ýadan hatyna şu Türk umuman diňe bir Türkmenistanyny däl gunnowryň ýurtlaryna, gunnowar halklarynyň içinde syýasy medeniýetiň pes bolmagyny ýa agresiýanyň ýokary bolmagyny, özara oňşuklygyň ýokary bolmagyny şu gunnowar halklarynyň ýaşaýan sredasy bilen baglanyşdyrypdyr da. Şu bizde gunnowarda diýä şu daşky gurşaw şeýle gazaply bolan üçin şol gurşawgyň täsiri adamlaryň aňyna täsir edýär diýen ýaly bir hili öz bolşuly garaýşy öňe men indi oň hemme pikirleri bilen alalaşýan niwiljek gel ýöne şeýle bu pikiriň original bolanyny üçin men gunnowdyny ýerite gepleşige çağırdım. Gunnowdy belli sebäplere görä ýüzüni görkezdilen onha şu görýän gunnowar arhitekturasynyň aňyrsyndan ýanky gunnowdy illeşimi seredi otyr. Gunnowdy gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salamu alaykum eýleşler. Gunnowdy şu ýadan hatyňyzda ýanky men aýdyp geçen, gysgaça aýdyp geçen pikirlenmedi, pikirlenme öňe süripsiňiz da. Şu daşky gurşaw gunnowaryň umuman ýurtlaryna birinciden şunýaly diktator rejimden bolmagyny, ikinciden ýaly gazaply syýasy sistemalaryň könüden bäri henidem dowam edip oturmagyny siz şu umuman gunnowarda tebigatyň özüniň gazaplydygy bilen bir hili baglanyşdyrypsyňyz. Da şol ýagdaý. Siz şunu nähili esaslandyryp biljek? Şoň esasynda nähiller bir ýöne bir ýüzlöý däýärli bir şonu ilmi bir teoriýa gabat getirip bolajak zatlar barmy? Ilim bilen baglanyşdyryp bolajak, şo esaslandyryp bolajak deliller, esaslar barmy? Owa men pikirim boýunça bul men öz şahsy pikirimde şu tebigatda ýanky nesil dowam ýaşaýyşyň neslini dowam etdirmekde iki sana esasy nemeler barda. Ýanky terminler genotip we fenotip. Genotip bu şu nesilden nesile gen şu ýanky şekli, häsiýeti, şu ähli maglumatly saklaýar da bir individuum, sosium, individuum ýa tapawdy ýok bir şahsyň maglumatlaryny saklaýar we nesilden nesile geçýär, şonu gaýtalak edip otyr da. Indi fenotip bar şonu hem şonu gaýtalýar hem şu daşky ýanky gurşaw uýgunlaşdyrýar. Indi şeýle alsak, klimat şertlerini alsak şu gunnowar ýurtlarynyň da gazaply şertlerde çöllük, hiçili bir ösümlük bir ösümlük baýlygy ýok. Özüňiz bilýäňiz şu ösümlük baýlygynda ýa bir gowunyň açylyp bir hili kislorod öňürip otyr, howany öňürip gowunyň açylyp bir şunýaly ýa bir içinde düýünne gowunyň düýünne bir söýgü döredýär. Şonýaly. Indi umuman diýjek bolýanym şol gunnowar ýurtlarda görýärmi? Daglyk, ýanky çöllük, tapawdy ýok, assy bir tomysyňlar bir judasy da, bir daşaryk çykarýarlar. Şol müňlerçe ýyllar men şol yerdemin diýilýär şol näle rusça pogreb. Şoň aşagyna şo kölege ýasap, şo taýda günni tomysyny geçiren halklar da olar. Gaty gazaply. Gaşy bolsa howa gurlugyň sebäbi, çygylyk, pes bolan sebäpli gaty ýokary duýulýar, sowuk. Indi çygylyk näme bolsa da basýar da bu sowugy duýduranok da. O taýda guruk howa bolan soň, klimaty guruk bolan soň gaşy gaty sowuk. Diýmek bul adam tapawdy ýok, adam bolsun ýa haýwan bolsun, ösümlik dünýäsi bolsun. Şol tomsyna juda asyny gaşyna juda sowugy ýeňip geçmeli.
ol belli bir derejede şol fenotip şu ýanky näme bir-birine wagşylyk şonýalyk agresiýadyr. O şonu emele getirýär-de. Ol hökman galaýmaly. Ol da sen ay bir zordan janyňa yer tapýaňa ol aslarda. Asan barwam sen keýpin bir zat diýse ol keýpin bozýar düşnükli zada. Ama şeydip müňlerçe däl yüzlerçe asyrlar boýy şol girýär-de şol ýanky fenotip bolup. Ýöne käbir tynçylar adam tapawdy ýok. Adam bolsun ýanky haýwanat dünýäsi, ösümlik dünýäsi näme bolsa şo bolsun, o umuman ýaşaýyş öz ýaşaýyşyny dowam etdirmeli. Uygunlaşaýmaly on gitjek ýerek. Ana şol ýanky faktorlar täsir edýär. Ýanky jemgyýetimize, haýwanat dünýäsine, ösümlige. Ene mysal etdirip gören şol bir näil bolýar. Bu Günnogor Aziya ýurtlar var mysal üçin. Bu Ýewropanyň aýly. Tabigaty şeýle bir gentlelýär-de inglizçe näil bolýar. Mulayim şol tomplaryny gatyk jowzarly asylary ýok-da. Soňra aýaklaňyz şu ýanky suwa düşmän zady çykýan hiç ilim seni ýanky şert dören okşa aýagyňa bir zat çünmeli, dikenek ýa şoňa meňzeş haýwanat dünýäsinde şonýaly ýanky agzan ýurtlarynda da koala diýe ýene bir şonýaly haýwanlyklar bar. O hereket edesi gelen o şeýle bir gowy şert bolmaly daş dögeregi. Ýanky orflaň näme linçäl şonýaly haýwan bar. Lenivets. Olar hereket edesi gelen o şol şeýle bir oňoýly şertler bolmaly. Şo howada we beýlegide kislorod ýanky derejesinde oturan ýerinde hereket etmäňde iýmitni şu ýanky ýaprakdan iýmitlenýär-de ýa meweler. Ol dol bolmaly, şo şeýle köp bolmaly. Görýäň näde şert? O şolar ýalyk gowy klimatyň bolsa daş döwürüňde iýjeň daş döwürüň dolup duran bolsa näme üçin adam bir-birine gahar gelsin ýa mysal üçin haýwan näme üçin gahar gelsin? Ya näme üçin dikeneklesin ýa-ni özüni goramak üçin dikenek çykarýanlar ýa-ni ösümlik. Ýa-ni gül bolsun tapawdy ýok, ösenlik ösümlik. Şo özüni goranmaly. Diýmek şo taýda diýmek şo taýda näme diýjek boldum? Diýmek şol şertler agyr bolmaly. Ýaşaýyşa. Indi ýanky aýdyp geçen pikiriňiz bar, ýanky genetik taýdan netille geçýän häsiýetler bar diýdiňiz. Ondan daşky sereden alınýan soň eýe bolunýan häsiýetler bar diýdiňiz. Bunu öyle psikologiýada da bar zat, o psikologiýada bir iki tane termin bar, biri a priori diýär, ýanky odalwaşky, ýanky enatadan alınýan ýa özüňe bagly bolmadyk ýagdaýda alınan hil häsiýetler bar. Ondan a posteriori diýen ýene bir zatda, a post diýmegem ýanky odal ýanky a post diýmek soňky diýmek. A post ýanky dogrongdan soň nähil daşky sereda düşen bolsaň, şo daşky gurşogyň saňa nähil terbiýe berýär, sen daşky gurşogda nämäni görýäň, nähil gatnaşyklar görýäň, şo zatlaryň esasyndan soň alınýan hil häsiýet bar diýen düşündirýärler-de. Indi şonu ýeňiz belli bir derejede şol psikologiýadaky bar bolan, sosiologiýa ilminde bar bolan düşünjelerim ýatlady-da. Indi siz aýtdyňyz şol ýankynda daşky sereden gadaply bolmagy adamyň hem özüniň gadaply bolmagyna getirýär. Dogrudan belli bir derejede alalaşar ýaly zatlar bar. Näme üçin? Köplenç gulwataryň adamlar bilen görüşende Günnogorun adamlary bir hil garyaçy bolmaly. Ýanky gyzgyn bolmaly, ondan ýanky gaharjan bolmaly, ýanky dogumly bolmaly, ondan ýanky bir agresiw bolmaly diýen ýaly nemeler düşünje barda bir hili şo biziň hil häsiýetimiz barada. Ondan käbirler çekinýär şo zatlardan eger şo Günnogorun adamlary bilen bir hili gatnaşyp ýermekde zatda olaň öz kompleksleri barda. Ondan indi siziň aýdýan adyňyzdan belli bir derejede näme üçindir dogrudan hem şol Günnogorun ilaty barada, Günnwataryň ilatynda şeýle eger umumy ýa kabul edilen düşünje bar bolsa hakykatdan hem onda Günnogorun ilatyna mahsus belli bir häsiýetler hakykatdan hem bar bolmaly. Onuň biz özümizden bilýärsa. Ýöne indi şonu siz aýtdyňyz şo indi Günnogorda şo dowam edip gelýän diktatorlyk rejimleri zatlary bilen bir hili baglanşdyrdyňyz da. Bizde
nähiller indi diktator bizim ýolbaşçylarymyz, liderlerimiz alyp görsäk, ýa syýasy sistemamiz alyp görsäk, näme üçindir şo günnegiň ýugurtlaryny diktatorlyk sistemalar has köp ýaýran. Näme üçindir ilat ýa şonu talep edýärmi, näme üçindir ilata diktator gerekmi, han gerekmi? Şol köplenç şol tendensiýa günnegorda gödülýär. Gün watar ýurtlarda gaty teýrek duşýarlar da diktator diýip atlanlar, ýaly bir liderler ýok. Eger umuman hökümetleň özünde bir hili adalatsyz siýasatkär bolup biler, ýöne bir diktatorlar gödülip baran okda. Şunogorda şolar ýaly diktatorlaryň ýygy-ýygydan duş gelmeginiň özüni siz şoň bilen baglanşdyrýarmy, ýa-ki ýaly daşky gurşaw, tebigatyň özü bilen. Şoň baglanşygy barmy? Wagtymyz nähilde giňişliğini düşünüreyim ýa gysgaça. Ay näme diýär bizde bir oýnaýylyp aýdylýan söz bar da şalçatdan howluk bana aýdy berdiýärler. Muman ýene ýanky klimata, ýanky sirda daşky gurşaw dolanyp gelsek, indi görýärmi gün edil şol adyny aglayan regionlaryňyzda günüň ýanky şöhletyniň düşüş nemesi gradusy dik gönü burça gabat gelýär-de 90 ýanky 80 ýanky umuman gönü düşýär-de gradus hawa şöhleti. Gradusy gönü düşýär. O indi Ýewropaň häzir mysal getirip gysgaça mysal getirin şu aýdym. Ýewropada mysal üçin häzir aýdaly Angliýada ýa Fransiýada tapawdy ýok. Şu üzümek vino taýlaýarlar wa bu işi adyk giden. Şolar üzüme sürenler şol dagan ýa şu ger şortun tapawdy baýrylyk bolsa bir kili dik başaşaklygyny ekýärler şol üzüme. Näme üçin? Şol günüň şöhletyni dik aljak bolýarlar. Ota günüň şöhleti dik düşenok. Indi men birazcık düşünüreyim. Meni düşündim siň diýjek bolýanlaryňyzy. Şo baýrylan ýüzüne ýapyt ýeri bar bolsa, şoňa ekýärler belli bir ýanky ýapyt ýapyt. Ýanky nemeler, üzümleri. Men bärde de görýän, şeýhede de bar, Merkezi Ýewropada da. Şu şöhläni gön aljak. Şu şöhläni gön derejede altyny günem gyşyrak düşýär da bärde belli bir gradus ýanky. Şoň ýaly altyny ekilýär da şeýdip ýapytda. Indi şol ýanky günüň dik düşü şöhletiniň dik düşýänligi üçin o taýda gaty ýanky vitaminler, ýanky peýdaly jisimler köp bolýar. Ýanky ösümlikde, ýanky dikenekli özüni goraýan ösümliklerde. Mundan biziň mahallamy diýär. Gaty peýdaly. Bu hemme bir gerekli maddalardan doýgun ýanky ösümlikleri ýa bolen bu eti agyr hemen bir gaty süýjini tagamly bolýar da biziň etlemi. Indi şeýle bir adamyň organizminiň ýanky funksioneri diýişi näle? Adamyň organizminiň işleşi nämeden bagly? Esasy ýan wadyň 80%ni beýni salýar. Indi şol görýäňizmi? Ýanky aýdyşymyz ýaly eti agyr gelýär da. Şol sebäbi maddadan doýan otdan iýmitlenýär da. Indi seredin. Şol agyr eti ýa, şol günnegoryň halklary. Diýmek aşgadan şol agyr iýmiti näme öme üçin gaty uly energiýa sarp etmeli bolýar. Diýmek ýanky 80% beýne gitmeli, 80% kaloriýa az barýar beýne. Men pikirimi düşünýäňizmi näme diýjek bolýan? Hawa, belli bir logika baryn, hawa. Onuň şoň netijesinde beýnini işletmeli energiýa, şol iýmiti tindirmeklige gidip hem beýni doğru derejede işlänik diýjek. Bu okyplygyna nämede? Ýanky ikinji şertimiz şu islendik bir döwletleriň ýanky düşünjesi bar, doğrudan gany gyzgyn şu günnegoryň halky. Olam şu ýanky biz eýem birinji bölümine gürleşdik, o näme belledikde ýanky güne, ýanky klimata, ýaşap oturan territoriýasyna şol gönümel täsir edýär diýip. Indi bu syýasy meselede getirsek, gabat getirsek şu nämeni teoriýany diýerler.
Ni bu şeyle konfliktologiya diýip ilim var. Dawany öwrenýän ilim türkmençesinde. Dawany öwrenip beren ilimler var. Şonu esasy birinji diýen ýaly dersi şoň ýa-ni günäkär tapmak da günäkär näl günäkär tapmarlar dawaň. Onu şonu diýe dawaň günäkär iki tarap deňdi, deň günäkär diýe-de, ýa-ni konfliktologiya. Ona bir tarap aýratyn günäkär bolup bilmeýär diýe. O bir tarapdan pikir etseň dogry, bir tarap hiç il günäkär bolmaýar. Ikinji tarap ýa-ni bagşlap biler ýa-da oturup biler, soňlap biler. Her gibi hökman iki tarapdan deň günä bolmaýar. Indi sereden şu ýa-ni egerde şu zatlaryň ýa-ni diýjek bolýanym daşky sridanyň, daş gurşawyň şeýle şol günnägor halklarynyň genetikasyna eýem goşun bolsa, şo ýa-ni wagty bir-birine ýa-ni keýpsizlik nälik agresiýa bir-birine wagty şonu ol wyjbat etmek üçin, ýaşaýyşyny dowam etdirmek üçin gerekli atlaryň biri de şol diýir almak üçin, şo tebigi tireda diýir almak üçin. Indi bu şol diktator bolan adamyň gönümel öz ganyna bolan bolsa da onu ýa-ni aýdyşymyz ýaly iki tarap günäkär. Diňe ol adam günäkär däl. Diýmek halkam günäkär. Halk şolaryň diktatoryň bolmagyna garşy däl bolmaly. Halkyň gödem isleýän bolmaly. Belli bir derejede halkyň gödem isleýän bolmaly. Ifleýändir diýsek ýalňyş bolmagy mümkin, ýöne garşy däl. Eger garşylyk bar bolanmasa ol diktatorlar döremezdi. Ona diýmek zerurluk bar da, köplen şunu ýalaýdylar da, zerurlugyň bar ýerine hökman şoňda neme da, zerurluk barladyň özi peýda bolýar diýilýär da. Indi şu her bir aýdyň. Indi men diýjek bolýan adam şol indi siz aýtdyňyz halkyň özüne bir sireda görnüşini alýaňyz da, şol olam halkyň öz psihologiýasy var. Indi belli bir derejede halkyň ýa-ni aýtdyňyz imitine gidýär diýdiňiz aňyna, ýa-ni aňyny işletmeliler imitine gidýär. Ondan halkyň özüne intellektual işe bolan ýykyn ýa-ni meýil okuyup ýa meýil kän güýçli bolan diýen neme teoriýa gelip çykýar. Bunu wataryňdan tapawutlukda, bunu goruň ilatynda ýa Afrikany mal görsek. Ondan netijede şolar ýaly halkyň özüne ýa belli bir psihologik sredany öredýär. Ondan jemgyýetiň kanuny döreýär. O da ondan sonra jemgyýetde bir düzgün tertip kanun däpdesi döreýär da. O da indi şol ýa-ni jemgyýetçilik psihologiýasynyň özüne belli bir sredany öredýär. Siyasi sredany, sosial sredany öredýär. Ondan şoň içinden hem diktatorlar ýüze çykýar. Şoň netijesi ýok mende. Şoň meýwesi bolýar da. Umumy kollektiwle insanyýet diýip kollektiwleň aň diýip bir zat bar da, adamda sosiolog ilmde, psihologiýada kollektiwleň aňam belli bir zatlary döredi bilýär. Indi şo kollektiwleň aňyň netijesinde diktatura rejimleri, diktatorlyk rejimleri döreýän bolup çykýar siziň teoriýaňyz boýunça da. Indi şoň özi indi bir aýdaly indi beýleki tarapdan indi gün watara gelýärler, daşary ýurtlara gelýärler, biziň halklarymyz, biziň ýa watandaşlarymyz ýa onda günne goruň ilatlary. Indi olaryň bärde görýärler herde näme üçin on ýaly diktatura ýok, näme üçin bu taýda durmuş başga gelin şu durmuşy onna biziň öz günne gordaky ýurtlarymyzda da şu taýdaky ýaşaýyşymyzda da ertelip indi görüşe çykjak bolýarlar, görüşe çykyp ýörler. Ine şondan bizim Türkmenistany watandaşlarymyzyň hem tonkowatlar alyp barýan siýasy aktivistlik hereketim şoňa bir mysalla. Indi onda siziň ýa-ni teoriýaňyz boýunça şu görüşiň özi yerlikde zat bolup çykýar da, eger aňyrda ýaşap oturan halkyň özi şu diktaturany döredýän bolsa özüniň kollektiwleýin aňy bilen onda bärde görüp bärdäki gören zadyny, gün watarda gören zadyny o taýk erçek bolmaklygyň özi. Siziň pikiriňizçe, siziň teoriýaňyz boýunça näde dogry bolup çykýar da şeýlemi? Buna men iki bölek edip jogap bermeli bolýanna. O gysga jogap berýän. Şeýlemi? Indi şeýle türkmene bir nakıl var, atalmakan eýer alýar-da. Indi atalmakan eýer alyp goýýar-da. Indi häzir şeýle gözeňine getirsek şu ýa-ni isleýänler, ýa-ni erkinlik isleýänler, demokratiýa isleýänler. Bular at diýip hasap etsek, ol
Türkmen jemgyýetiniň aty diýip asaýsek, eýeri taýin bolmaly. Eýeri nire ol Türkmenistanyň öz içi. Taýinmi? O taýda düýünden başga düşünjeler, düýünden başga jemgyýetiň kanunlary, ýa-ni desturlary gidip otýar. Ana men şu taýdan bir kile gaty şuwhy döredýär-de. Häzir diýeli teoretически, гипотетически alaly. Şu daşynaky gezip beren ýa-ni Türkmen halkynyň göz açyly, göz ýetimi giňedi ha. Beýseňem bolýanken bular ýaly şeýle durmuş bar eken diýip öwrendiler, bardylar. Ýurda bir döredi şeýle bir şert indi aýyrdylar şu. Isleýän arzularyna ýetdiler. Aýny şol bulaň isleýän zady o ýerdäki ýaşap oturan halklara baş neme etdirmäne ruhsat berermi? Olar düýünden başga düşünje. Sen diýjek bolýan adyňy häzir birazjyk düşündiren siziň diýýäniňiz häzir aýdaly şu taýdan barjak adamlar, ýurdun içine barjak adamlar teoretik taýdan häzirki diktatory aýyrdy diýeli. Ondan şoň ýerine ýene täze bir teatr sistemany döretjek bolýar diýeli. Awo inni şolaň döretjek bäzen baryp döretjek bolýan adamlaryň döretjek zadyny şo ýerli halkyň özi kabul edermi, şoňa uýgunlaşyp bilermi diýen sora berýäňiz. Şeýle men ýalňyşmyam. İşte Tamam. Indi şu taýdan eltiljekler şu aňardaky ýaşap oturan halkyň özi, şu jemgyýetiň özi, şu özüniň jemgyýetçilik aňy bilen şonu bärden eltiljek bolýan zady kabul edibilermi diýen sora goýýaňyz. Şonu kabul edibilermi onu? Şu taýdaky bunu wataryň gymmatlyklaryny, köp parçalyk sistema diýilýär, söýzatlygy diýilýär, bazar gatnaşyklary, ine şular ýalatlar, onuň korrupsiýany ýok etmek, korrupsiýan pes bolmak. Şular ýalatlary kabul edibilermi? Bunu görüň. Ýa-ni biziň şu ähli ýa sana geçen zatlaryň solar üçin ýabany. Şolar üçin ýat, şolar üçin kabul ederlik sizler. Kabul ederlik. Edip bolmaýar, edip bolmaýar. Indi men bir mysal getireýin. Indi käwirler aýdýar şu günne görüň ýagdaýy barada şeýle tankydy garaşy beýan edende. Käwirler aýdýar hadiýa Singapur bar diýär da. Singapur hakykatdan şu 50-nji ýyllardan 60-njy ýyllardan başlap ýa-ni günne gorda bir öz başdak bir ýolunu saýlady da. Ondan özüniň bir uly territoriýasy ýok, bary ýok 750 kvadrat kilometr territoriýa ýok. Singapuryň Türkmenistanla deňeşdirende Türkmenistanyň territoriýasy 488.000 kvadrat kilometr. Singapuryň territoriýasy bary ýok 725 kvadrat kilometr. Ilatam bizimki ýaldyrak. Ilatam 6 milyondan tehel gowrak häzir. Ne bile malaly Türkmenistanyň ilaty şon ýaly. Ýöne Singapur şu ýa-ni Britan koloniýasyna bolup 20-nji asyryň ortalaryna çenli. Ondan öz garaşdyrlygyny aldy. Onuň sonunda da ýa-ni 1959-njy ýylda birinji gedek özüniň öz başda premier ministrini taýladylar. Lu Kuan Yu diýär oň adyny. Şo premier ministr hem 31 ýyllar işledi. 90-njy ýyla çenli işledi. Ýöne şoň alyp baran gazaply siýasatynyň netijesinde şol nähilem bolsa ýurdun içinde korrupsiýany düýbünden ýylenýäli ýok edibildi. Ýöne ol gazaply siýasat bolundy. Sebäbi häzir hem barsaň şol tehel kanun bozma üçin uly jeda, uly ýa-ni jerime bar, ýa türme tutulgy bar. Men käbir tanışlam gidip gelen tanışlam da işlemäge şo taýyk gyýyska bolupdy. Şolar aýdýar, şu gyýyska bagtly işlemizde de diýär, şo çydamak diýär, şolaň öz düýgünde çydamak, ýerli düýgünde çydamak gaty kyn. Sebäbi bir erkinlik, özüňde erkinlik duýup bilen ok diýär. Köçede barýan bolyn, mudama pikirlenip gitmeli. Häzir men şu äçek ädimmi, dogry ädirmi kam? Häzir men planda bir plan hereket etsem, şonym dogry bolarmy ka diýip mudam pikirlenmeli. Sebäbi şeýle bir çäklendiriji, düzgün salji bolan düzgünleri, kanunlary köp diýär-de, olary ýöne ýa tutmagam gaty kyn diýär. Şoň üçin men tanışlanma şo taýda korrupsiýan ýokdugyny aýdýarlar. Hakykatdan düzgün tertibin gaty ýokary derejede aýdýarlar. Ýöne diýär, ýaşaýyş üçin, bir ýaly gün wataryň ýaşaýyş üçin, bir erkinligi süýýän adamlaryň ýaşaýyş üçin şo taýda şert ýok diýerler. Ödem hakykatdan hem korrupsiýa pes bolsa-da ýöne her ýyl ýaly şo Singapur, serhesli reportyorlar guramasy bir guramy bar.
söz azatlygyna hem medeniýet azatlygyna baha berýän. Şo guraman hasabatlaryna gaty erwet yaramaz bahalar alyp gelýär Singapur. Naýdaly soňky bahalarynyň birine hasabatlarynyň birine 167 tany dünýäniň ýurdunyň içinde Singapur 140 zorun alypdyr da. Gaty pes yaramaz bahany alypdyr. Başa näme boýunça? Söz azatlygy hem medeniýet azatlygy boýunça. Indi şo taýda hakykatdan hem ýene de näme gödüýlýär, ýene de bir parça dolandyrýar ýurdy. Ondan adamlarda söz azatlygy ýok. O taýda tankid etmek, häkimiýet tankid etmek, ýa-bir erkin öz garaýşyny beýan etmek meselesinde gaty uly çäklendirmeler bar. Indi görýäňizmi, bir tarapdan hawa bu ýurt ösen ýurt, korrupsiýa asla ýok diýen ýaly, ýöne beýlik tarapdan adamlaryň erkinligi ýok. Adamlarda söz azatlygy ýok. Şoňa önem ýene de şo günni gördi, bir hili şo biziň görýän gün watardaky görýän demokratik prinsiplerimiz ýene de işlemeýän ýaly bolup durdy. Şo Singapur alyp görseňem de, şolar ýaly öwülýän ýurda alsaňam ýene de şonda da bir ýetmeçilikler bar. Indi bunu siz näme bilen düşünürjek? Onu ýan kaýdyşymyz ýaly şeýle bolup çykýar da şol gün wataryň düzgünlerini her näçe ornaşdyrjak bolsaňam ahyr soňy ýene de şo taýda bir kemçilik, ýetmeçilik ýene ýüze çykýar. Halky şoňa uýurlaşdyryp bolanok diýilen netije gelip çykýar da. Şonda Singapuryň masalanlarynda da şo dogry işleýän nokta edil gün watardaky ýaly. O näşe islenek bir milletin ýa-da jemgyýetiň öz medeniýeti, öz dili, ýa-da şoňa meňdes territoriýasy sany hem şo gawat gelmeliler. Bir aýratyn ýurt boljak bolsa, millet boljak bolsa, umumy medeniýeti, dili aýratyn bolmasa oňa bir jemgyýet diýip bolmaýar, ýa millet diýip bolmaýar. Da indi Singapur bul şeýle taryhdan göz salsak, sen salsak bul şo bakga hiç bir tebii resurslarım ýok, bir batgaly bolup ýatan suwuň üstüne bir näme batgalykdy da. Indi buny şol ýanky adam akyn eken. Şo premier minister Lee Kuan Yew diýen hawa. Şo Kuan Yew bu şo ýatan batgalygy näetdi? Bir garyp döwletde bir hiçili bir halkynyň bir bilim derejesinde bir pes, bir aýdana ýa-da tebii şertlerim ýok, näme resurslarym ýok, şoň üçin bu garyp ýurt bolansoň, buny gaty näme diýilýär, jostky disiplina, näme bolýar? Gadaply, ýowuz. Ýowuz şertleri, ýowuz kanunlar bilen ýa-da wagt arda berde, on wagty az. Şoň üçin gaty ýowuz şertleri kanunlary goýup şeý dip ösdürmeli boldy. Indi edil häzir alyp görseň, şu Singapur diýilýän zat ykdysadyýet boýunça iň oňoýly şertlerin birini berýänler. Islendik şu işgörler, ýa-da uly dünýäwi ýa-da Biznes kampaniýalar, o kampaniýalaryň esasy ofisi şo taýda şerti döredýär şonýaly. Özüňiz pikir edip görüň, halkyň den garyp, hiç il tebii şertleriň ýok. Ýa bilim derejesi pes. Nädip ýurdu galdyrmaly? Diňe şonýalyk daşary ýurtlardan investisiýa almalylar. Şolar ýaly yani bunun iki tarafı var da. Näme üçin daşary ýurduň investisiýasy şo taýyp barýar? Hebaby korrupsiýaň derejesi pes. Näme üçin korrupsiýaň derejesi pes? Şebaby ýanky döwlet liderleri, şolaň ýol başçylary, şolaň häkimiýetleri ýurtda şeýle bir ýowuz gadaply düzgünleri girdipdirler. Şoň netijesinde de korrupsiýaň ýanky derejesini peşeldipdirler. Üstesine ýene de bir faktor bar. Şol ilkinji garaşdyrlygynyň ilkinji günlerinden başlap häkimiýetler, şo Singapuryň ýol başçylary ýurdun ilatynyň aýlyk haklaryny gaty ýokary derejede beri kesitläpdirler. Şoň üçin hem adamlaryň özüne ýeterýär edip şo derejede beren soňlar aýlyk günlüklerini şoň üçin kän bir stimul bolmady diýip hasaplaýarlar da spesialistler. Indi şo iki tarapy bar da, bir gaty ýowul düzgünler bolmaly, ikinji tarapdan hem halka hakykatdan hem halkyň öz eklenjine ýeterýär, bolalyň ýeterýär aýlyk günlük bermeli. Şo ikisiniň bolan ýagdaýynda ýene bir men pikirimçe üçüncü bir faktor bar da, şonu giýirdip biljek ýene döwlet liderleri bolmaly. Şol ýowuz darap biljek, ýowuz şäherleri özlerim adalatly bolmalylar, ol döwlet liderleri. Meşruatdan hemmetin
Şu üç tane faktörün bolmadyk yerine bir aýdallar, şolar ýaly faktorlar aýdaly Türkmenistanyň içine getirdik. Şu ýak gyýka wagtyň içinde aýdaly bir 30-40 ýylyň içinde şoň öýden bir döwletiň akwalyna bir kan uzun wagt däl, ula wagt däl. 30-40 ýylyň içinde Türkmenistanyň ýagdaýyny düýp özgörtip bolar edip pikir edýäňim. Eger aýdaly şolar ýaly şertler ötsek, şolar ýaly düzgünleri ýokardan güýç bilen ornaşdyrsak Türkmenistanyň içinde jemgyýetinde. Inni şeýle bir düşünje bar da, ýurdun, döwletiň bütewligine, şu bütewligine galyp, bu şonuň tiýiz, ýa-ni gaty uly depkine ösmegi üçin ýa gaty güýçli sowatly lider gerek, ýa-da şoňaly sowatly güýçli halk gerek. Inni elbetde beýleki döwletlerde bolup näme üçin Türkmenistanda bolmaly? Ýa Singapurly meselede men pikirimi dogry jemlejekdim. Ölen siz baryn sana geçdiňiz we şol halkyň şol jemgyýetiň bilim derejesi pes bolsa ýankyýalyk ýowuz garamasaň bolanok. Ol mysal ýetireli bir tilkini ýa mysal üçin ýaban da olar hiç ýyly sivilizasiýa ýa medeniýetsiz bir ýabany haýwanlary ellekileşdirmek üçin ol synaşdylar şonu ellekileşdirip 7-nji pokoleniýasyna şol ýaňy bir ýanky wagşylygyny ýetirip başlady da kıyın. Bilimsiz halky sen höre köş edip hiç ýyly derece gazanyp bilmeýän, şoň üçin ýowuz garamaly bolýar o taýda. Senin pikiriňizçe gyýyka wagtda öwretmek üçin ýowuz garamaly bolýar. Onda senin pikiriňizçe şäder aýdaly Türkmenistanyň şertinde şu taýdan adamlar aýdaly opozisiýnerler hem barsyn ýurdun içine şolar ýagdaý ütletjegem bolsa edil şu demokratik prinsipliň esasyna adam käçilikli garap, ýumşagrak garap şolanda bolmaz diýjek bolýaňyz da şolar ýaly adam käçilikli garap, ýumşak garap düzgünleri ýola goýsaň ýene-de ýagdaý şu öňküligine bolar diýjek bolýaňyz. Ýa-ni soraň ikinji bölümine men ýetmedim de şu korrupsiýa meselesine. Korrupsiýa diýmek näme? Ol para gözüňe gelýär da şu korrupsiýa diýileni diňe şol konwertiň içine pul serişdesini salyp birine geçirmek. Ýok, o korrupsiýa oň bilen gutarmaýar. Korrupsiýa diýmek şu dost, ýa-ni dogan ýa şoňa meňdeş garyndaşlyk, şonuň ýaly ara gatnaşygy bilen peýda ýa kömek etse de şoňa da şolam korrupsiýanyň görnüşi, şolam korrupsiýa girýär. Indi görýäňmi, ýa-ni Türkmenistana gaýdyp geleli, Singapury ýa otaran bolsak. Şol Singapur Türkmenistan tapagy ýok, umumyň diýjek bolýanym şeýle şol ýa-ni garyndaşlyk gatnaşyklary güýçli bolýar da. Indi sen häzir mysal ýetirip görseň da bir plan masgaladan biri çinovnik bolupdyr da. Indi şol hökman şoň garyndaşlary birini hökmana däl ol umumyň şoňa az ekeni bil baglaýar. Dogry dämi? Hökman şonuň wezipesinden men privilegiýa barmaňa, baran ýerimde maňa bir az ekeni bir behfit kazanjak bolýar, behfit kazanjak. Şonuň korrupsiýa da. Inovatlaryň näçin nädip ýatyrmaly? Ýa-ni siz aýdyp geçdiňiz, belli geçdiňiz da şu Singapurda şol aýlyk derejesini gaty ýokary. Şonu etseň, ýa-ni zatlaryň özüňizi utanjy urlyk gidýär. Ýa-ni korrupsiýanyň özüňizi utanjy urlyk gidýär. Ýöne diýmek onda şol bir neslin dogamyna siz aýtdyňyz, ýa-ni tilkiden mysal getirip şonu näçe neslin dogamyna birazajyk öýdekileşdirmek, ellekileşdirmek derejesine ýetiripdirler diýäňiz da. Aýdal Türkmenistanyň halkyny, ilatyny ýanky bir demokratik prinsiplere uýgunlaşdyrmak üçin öňü bilen onu şol öwürlüşik reformalar ýola goýulany birinciden şo taýyk ýol başlyk etjek lider bolsun ýa liderler bolsun birinciden adalatly bolmaly. Olaň özleri korrumperlenen bolmaly. Ene birinji şert, men özüm görüşime göre. İkinciden şolar ýaly adalatly liderlerim gaty ýowuz darap ilata gaty ýowuz darap ören uly şäklendirji düzgünleri ýola goýup reformalary girdimeli. Gaty ýowuz düzgünleri girdimeli. Şu adamlar tertipligine salmak üçin ondan stimul bermeli. Aile haklaryny birinji günden başlap eýem
ýören yeterlik derejede, ýokary derejede töläp şolary kanagatlandyrmaly, öz zerurlyklaryna ýeterýän etmeli. Ana şeýle ýagdaýda şo faktorlaryň bolan ýagdaýyny onu ilatyny ähilen bolsa o täze düzgünlere, bolu has bir demokratik düzgünlere öwrenişdirip boljak. Tamam. Indi häzirki şertlerden arzu edip oturmaň. Birinciden adalatly liderlerini ýerden tapjak. Indi ol ullukan sonra bolupdy. Olam halkyň içinden çykmaly. Şo korrupsiýany isläp oturan ýa korrumpirlenen halkyň içinden çykmaly adalatly lider diýil ýani. Ikinciden hem ýene de şolar ýaly ýoguzda arasan halka, onun halkara guramalarının tankydyna teze bar bolmagy mümkin. Näme üçin? Sebäbi sen adamyň hukuklaryny, şolaň özleriniň erkinligini çäklendirip zat edip ýoguzda arasan, düzgün giýirsen, sen adamyň hukukyny çäklendirýän, hukukyny bozýan diktator bolýan. Ana o problemi var. Üçüncüde minni ýanky serişde tapmaly. Halky üçin eder ýaly. O serişden hem prinsipde tapılan boljak. Eger Türkmenistanyň öýte ýaly resurslaryny gödäňde tutsaň, şondan potensial alyp biläjek girdejilerini gödäňde tutsaň 6 million ilaty ekläp boljak o serişdelerge. Ýöne şo birinji, ikinji faktor gerekde. Bir adalatly lider gerek, ikinciden hem şoň adalatly ýanky ýaly bir çäklendirji düzgünleri giýirdip, öden bir ýerlikli netije beräjek düzgünleri giýirdip. Ýene bir diktator hökmünde däl, adamlaryň öz bekliği üçin. Şu birinji, ikinji etaplarda şu zatları düzgüne ýola goýmak üçin gerekde. Indi şu zatlar sizin öýüňiz alalaşýanmy şu men ýankyny men öýdümçe bir öýdüm pikirimi oňazyryp oturýarym da. Şu ýanky diýen pikirlenmeden alalaşýanmy ýa alalaşaňdykmy? Alalaşan we goşmaga da pikirler bar da, ýanky adalatly ýanky. Näme şon aýdywatyn. Indi şol adalatly lider bolsa ýanky ýalak şertleri birinji, ilkinji günden başlap goýsa, ýanky demokratik ýanky düşünjeleri getirip, o prinsipler getirip boljakda. Indi şol hem sowatly hem adalatly, men goşasym mele patriot, watansyjylykly. Watansyjylyk duýgusy gaty ýokary bolmaly, gaty güýçli bolmaly. Sebäbi 20-nji asar hiç zady gizläp bolanok. Maglumatyň asyry diýilýär da bu wagt. 15 mindiň içinde islen yer planetiniň islen deşigindäki bolup gören zatlar bilip bolýar da 15 mindiň içinde. Internet, ýa-ni swäz, telewiziýa umumyň diýjek bolýar. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesi ýanky jemgyýeti ösmäne ýa şol demokratik prinsipleri halka getirmäne, jemgyýete girizmäge gaty wagty tiýlenir bilýär. Gaty uly neme bonus bolýar da şu. Şoň üçin gaty ýanky sowatly iň esasy öz halkyny söýýän, öz watanyny söýýän patriot hem sowatly adam şol lider bolmaly. Ummanynda şu taýda şu optimistik notada gepleşigimizi tamamlaýaly. Sebäbi şu taýda biz opozisiýon liderlerim üçin bir hil oýlanara men pikir edýän nähiller bir gönüllük bir esas berendirsi pikir edýän. Sebäbi opozisiýon liderleriň özlerinden garaşylýan programmalaryna garaşylýan şolaň bir konsepsiýalaryna, şolary Türkmenistanyň geljegini nähil görýärler. Demokratik jemgyýeti olary nähil döretjek bolýarlar. Men näme üçin sizi şu gepleşige çağırdım? Şolaram pikirlendirip, şolaram öz programmalary bilen, öz garaýşlary bilen çykyş etsinler diýip, şolara birazjyk mysal görkezmek üçin men sizi çağırdım. Şolar ýaly, siz ýaly çuňgur pikirli, öz boluşly pikirli, original pikirli adamlar bilen şolar ýaly debat etsek, söhbet etsek, belki olary da bir görelli görkezeriz. Olaram belki pikirlenip geljegi barada jemgyýetimiň, ýurdumyň geljegi barada pikirlenip, öz programmalary bilen çykyş ederler diýip şolar ýaly umyt bilen men sizi çağırdım da. Şoň üçin şu islendik bir şu amtylýan adam bolýar da, islendik bir opozisiýa lideri, şol amtylýan bolýar da, şol diňe demokratik bermeli, diktatorlary ýok etmeli, şular ýaly lozunglar bilen çäklenmän, ol halk üçin iň zerur zat, iň wajyp zat, şoň öz programmasyny hödürlemeli, aýdyp durmaly. Halk oň bilen razymy, halk oň bilen razy de garşylyk barmy, garşylyk ýok. Şolar ýaly şu Türkmen jemgyýetini
Türkmen jemgyýetine şonlar işler edesi gelýänler. Ol Türkmen jemgyýetinden hiç ilek jogap ýa-da sorag ýa-da ýankyýalyk teklip ýa şoňa meňdeş gaýtargy bolmasa, o näli ýene ýeke özüniň pikirini diýer. Onu o diktatörü ya o rejimi näme çek aýryp näme çek wagt ýitirip ýa şoňa meňdeş bir topar adamlaryň göwnüne ýanky ýaýly göwnüne başgaça pikirler getirdi. Hiçbir etme. Gökök programmany. Ben şey. Sizin diýäňde adyňyz onda şu açyk diskussiýalar ýetenok diýäňizde şu opozisiýon liderleriň gatnaşmagyna şolaň programmalaryny diňläp, onuň şoňa bir garşylyklaryň pikirleri barmy, onam diňläp, şu debatlaryň diskussiýalaryň esasyna bir belli bir ýa-ni konsepsiýa gelmeli, belli bir garaýşa gelmeli diýen pikiri öňe sürýäňizde umumyň. Ben ondan olar barada hiç ilek özleri şahsiýetleri barada bir maglumat bir çıkaryan ýok, hödürleýän ýok, köpçülige howa. Olaryň hökman kimdigi gelip çykyşy bir näle psihologiýasy ýa-ni özüni alyp barşy, erbet ýagdaýlarda, gowy ýagdaýlarda bir näme üçin öňkü döwürlerde şol paçalaryň döwründe belli bir maşgalaryň tohumundan ýa-ni neslinden bir adam şo bir maşgalaryň içinden saýlanyp gelipdir paça. Sebebi edil şo maşgala hemme ýa-ni şertlere şo lider bolmaň, hemme ähli şertlerine diňe şol mahsul, şol maşgaladan okuyup adamlar çykýar. Her kim bolup bilmeýär-de. Indi şol häzir şol lider bolup şol ýalyk iş etjek diýip gören adamlaryň kimdigini halk bilmelidir. O bil ananmaly, ama bizim geleceğimiz, bütün cemiyetiň geleceğini, bütün ýurduň bir geleceğini ananyp boljak adam kimke o hökman maglumatlar bolmaly. Oňa baha berýän ýa-ni spesialistler bolmaly. Psihologlar ýa-ni beýle ilimlerden dogry. Owa ýezik jesta ýa-ni yalan sözläp biljek adam ýa-ni dogry sözleýärmi. Alyp barýan işi nähil boljak. Umumyň öwrenmeli zatken bu Türkmen medeniýet tek gaty pes derejede. Şolaryň hiçbiri ýok. Şoň üçin birine şu zatlary bir hil nufga görkezjek bolup birine başyny başlap oturýarsa, birine şu zatlary şular ýaly gepleşikler geçirmek diňe maksady şu adamlar birazjyk ruhlandyrmak, adamlar birazjyk diskussiýalara çağırmak, şolary uýgunlaşdyrmak, fedatygyna uýgunlaşdyrmak. Ana şoň netijesinde şu zatlar göremeli. Inni bizim tek ýaňy şu zatyň başyny başlajak bolup şeýle inisiatiwa bilen biz çykşedy oturýar. Ne bu nowdan bizim wagtymyz birazjyk çäkli bolansaň ben gepleşimiň başynda sorajakdym da sizni şular ýaly şuňur bir düýpli zatlar bilen gyzyklanyp berseňiz bolýan. Siz özüňiz şulurdan bir okan we haýsydyr ugur boýunça şu siziň akademik bilimiňiz şoňa iterip berdim ýa özüňizde bir sebegi şular ýaly bir bilete geljek bolan üçin gyzyklanyňyz. Bilimmen ikisany ýokary bilimim var. Ýöne umumyň öz tebigatym şeýle sebebi şu iki ýokary bilimim bolany bilenem dogrymy aýtsam şol ýokary jaýlarynda men bir gözüm açdym diýämesem bir alan bilimim ýadyma çykyp esasy mektep döwründen mektep programmalaryna hemme ähli 80% şu analitiki ýa-ni feýnimiň netijesi mektep bilimi. Ne baş orta mektebi. Demek tebigi bolýar. Ana özüňizde bir şolar ýaly bir tebigi häsiýet bolupdyr. Şolar ýaly bilete geljilik, analizlemek, öwrenmek, onu aňyrdan gelýän o häsiýet bolmaly. Ýa-ni kaçyşmak a priori häsiýet. Borunna bugünkü gepleşigimde gatnaşyp şolar ýaly bir täsin original pikirleri öňe süreniň üçin aýdanyňyz üçin öz garaýşyňyzdan paýlaşanyňyz üçin minnetdar. Onu şuňky garaýşatly gepleşigimizden şuňky sanyny şu ýerde geçirip oturaly. Hormatly dinleyijiler, bugünkü garaýş gepleşigimizden bugünkü sanyna Türkmenistanyny bilermen ýerleşimiz günnäde gatnaşdy. Gepleşigi jurnalist Allamrat Rahim Gepleşigi ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.